Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Taparağı salamu alaikum. Waalaikum Kemini waalaikum tanıdım. Almurat oğumuzun. Laplandiya'dan kızın salam. Aleyküm selam. Almurada, Sapara. Size de salam. Salam kemine urgun musunuz? Buyur Almurat. Söz sizdendir. Ay söz sizden varsa sağ ol taparağı. Dün çıkacaktım efire çıkıp bilmedik görüyen. Bär senin sol internet yağdaya kırdı. Şonun için öňünkü bolan bir waka bilen hem dinleyicilerimizi, görücülerimizi, vatandaşlarımızı tanıştırmakçı hem de şu arada biraz pikir alışmakçı bolýan. Gözüň aýdyn diýme ýagdaý var. Sebäp ol vatandaşymyz bayram öňün azad edilipdir. Şol saklanýan ýerinden boşa durupdy. Inni şu arada dünden mermanı dürlü yerden dürlü maglumat tograt ýaly birler aýdýany biziň adwokatlarymyz gatnaşdy. Ýene bir aýdýar, ýene biri bar diýe. Ýeme ýanky onsoň ol emet gazalarma dernekde ýazypdyrlar. Yok hiç kim baranak özünü özü kulağından çekip çıkardı diyen ýalat görürüňler. Ýeme de Türkmenler şol öýärmi? Ýeme uruş gotorda batır köpeler diyen bar. Şoň üçin şu meselen aýryl etmek üçin tapara bir zat bar da olgun men sizden haýyş edem de siz aýtdyňyz. Ýeke gezek şu taýda kömek edeli oglanlara soňra biziň özümizden uğratmadyk ýerimize kim uğradan bolsa özleri alyp dessin, özleri çykardyn jogapkärçiligim olan boýnunda. Inni şu marşal oğlanın bir çıktı azatlığı. Böyle kısa vardı da siz özünüz sonra aytıp verersiniz. Yani hazırlıkçı ben kemineden etçe kayışım şu ayttınız da geçen hep de yani İçeri İşler Ministerliğine Türkiye'nin talepname uğradırlı. Son birinci gün şolarda seyredildi. İkinci gün yamşan neticesinde bayram azatlığa çıktı değilim. Yani netice var bir taraftan. Böyle ki derim şunu görüp bizim advokatlarımız işledi. Ya yeni de advokat tutulmadığı advokat yok ya o tayda. İnsanın adanı ol bir ayar şu tayda şerraylık edip ötü. Yeköyden öz alıp çıktı diye. Hanımla inim kemini gayret et. Şu meselede bir halka düşünürsüler bir de meştik kalır. Ne amele oldu? Almurada yani bolan zat yönekay zat aslında. Biz haýyş etdik, bu haýyş hem näçin etdik halk hem komentaryalarda hem jaňa döwem aýdýalarda hem gören wagtda yüze gelende de aýdýat şonu çıkarsanız gowy bolar. Diýdiler iň soňunda soň çıkaral diýip karara geldik, yani kömek edel diýip çıkaral diýip diýmeýin men muňa. Ondan soň bu karar nemesinde birinci gün bolmaly. Sizin aýdyşyňyz ýaly. Birinci gün näme şu işler başladyldy. O işlerin netijesinde de üçüncü gün diýende çıkarıldı. Yani advokat çıkardı mı? Advokat çıkarsa başka çarak bolýar o işler. Yani beýleki tarapdan çıkarılsa o başka çarak bolýar. Bizim haýyş eden ýerimiz prokuratura nemesi bolýar. O soň şu bizim şol prokuraturadaky adamımız İçeri İşler Ministerliği soň Süleyman Soylu'nun müsteşar diýil ýa. Maslahat soraýan diýip geçilýär da müsteşar bolýar, yani orunbasar bolmaýar ol Maslahatçy. Başka çarak. Maslahatçy. Olar bilen görüşildi. Hatta bundan dün däl öňkü gün bizim dernegimize gelmeli olur. Wagtlar bolman gelip bilmediler, yani saat akşam 10'a çelli gelsek gelers diýip aýdypdylar bize. Biz hem akşam 10'a çelli garaşdyk, ýöne onu geçenden soň gelmedi. Diýmek işlerken ýa-da uğran yerleri bolmaly olaryň başga-da. Gelip bilmedi. Yani şol adamlaryň kömekleri bilen çıkarıldı. Indi sorasaňyz käbirler aýdy insan haklary diýe, käbir advokat diýe. Türkiýede advokatdan kän zaty ýokdur. Oňa seyretseň. Ama men özüm bir 10 ýyldan bäri, 5 ýyldan bäri tanıyan advokat dostlarym bar bu taýda. O prosedura onuň ýaly işlerini oksa bozulan düzgün o taýda 2911-nji madda onuň bölümleri var içinde. Bölümlerine hem yazandırlar. Şol bozulan ýagdaýynda o insan haklaryna değişli bir tarapam ýok.
Türkiye'nin kanununu bozanlığı için. Yani o adamın hakkına ya da hukukuna el yetirilen yok da insan hakları işin içine girsin. Bundan önkü kızcağız vardı. Ona aydıp öğrenimiz yok aslında. Nur Onun Sultan mı? arkasında kimin varlığı belli. Yani şonun yalak oldu da meydanı şoğat boş koyma karar veripdik. Şonun yalak Halmurada. Indi Cuma Sapar Cuma Sapar deyip aydan hakikat Cuma Sapar değildir onun. Hakikat başkadır. Yani biz bilýäs onu. Yani öz Cuma Sapar adyny ulanýanlygy için bizem çok ad ulanýas. Belki onun bir bileni vardır, bizim bir bilmeyen zadımız vardır içinde. Onunki mesela o Türkmenistan vatandaşı değil ekeni, yani özü Türkmen. Onun işleri başkaçarak olan ya bugün ya da ertir çıkarılmalı tiz vaktin içinde. Yani giden yeren başka bir yer olmalı, yanlış bilmeyen olsam. Şunun yalak kıyıska aydıp versem. Indi stadi ýene bir mesele sapara sana söz bermäkam ýene bir mesele ýüze çykýardan. Öz durmuşumdan, öz akbalymdan mysal getirýän. Meselem şonu bizi emmeden Moskwadaky şu tutulan ýerimizden Petrovka 38 türmesinden çıkararlaryny şu çıkarılan wagtymyz ýanymyza adwokatymyz geldi. Ola aňyrdan türmen sakçylar başlady, adwokatym ýanymda dur. Hemme şu tapşyryň zatlaryny iýdiň alýan şu gol çökende atlan hemmezin barlıyor. Onun soňra gol çökken hiç şeyli şolara bildirýän meniň närazylygym ýok. Adwokatym şonu gör. Şondan seni eline alıp türmeden alıp çykýardy. Eger onu şuun kuun şu bayramy adwokatlar alıp çykan bolsa şu bir adwokat ýanyna duran adwokatyň ady öýüdi gerekdir bide. Şoň eger şo bolmasa diýmek adwokat ýok bolmaly. Şeýle dogry düşünýän mesele. Yok olmalı ya da advokatların gücü yetmedik olmalı. O başka çarak oldu, proseduru başka çatı düğünden. Bolýan men beýleki prosedura üstüne açın diýmek, o aslında gerekkä nahil ýoldan oğlun boşadyldy. Ýöne esasy zat şu mahallanyň oğlun azatlygy çykdy, öňkü Dur Sultanyň edilşýär 3 aýdan soň indi men etdik. Eger şol öýler alyp çykýan bolsalar, men üçin bir adwokat tutulup şo bilen iş alyp çykylmady. Bir adwokat tutupdyrlar, iki tutupdyrlar, üçüncüni tutup diýip şol eme Türkmenistanyň halk hareketini gurmaýjylaryň biri men bilen janlaşdy. Soň bir aýda bayramyň özünden bir adwokat tutupdyr diýe. O hukuk goraýjylar ýene de bir adwokat tutupdyr diýe. Indi bizden tutulup bular sanasaň sowalkan tapara 10 adwokat bolýar. Bir adam çykarmak üçin akla sığjak iş däl. Ýöne onda da täşi men pikir edýän şu ýanky diýilýän gurrun ýa gatnaşmaly adamlar şu prokuraturada kılıp janlaşyp emediýän senem üçin olar onu azatlyga çykmady. Şunça wagtlap saklanyp geldi. Taparağı bilen men olum görüleşende aýtdy Halmurat diýdi. Başynadan görüleşdik. 3-4 günüň içinde näsip bolsa şolary alyp çykarsyn. Oň öz işi kim bilen görüleşipdir, näde alyp çykypdyr, kim bolýar diýipdir, kim ýok diýipdir. Onu aýtmak gereken däl hemme kişi. Ýöne ana oğlan azatlykda oň özüm bilýänler kim näme dep bereni nähil çykarlan. Eger ýöne adwokatlar siziň aýdyşyňyz ýaly o taýda pul alyp beren adwokat gatykän eken Türkiýede gördük de pul alyp gaçyp gidýärler. Ol bir işler syýasy işlerde de garajdar işlerde de gördüm. Maňa jaň edip ardadyla gatykän boldy da oturum üçin ýa işden kowully ýa pasportyny düzeltjek bolup jaýyndan çykarly işinden kowulup haky berilmedi. Adwokata ýutup ýaly pulny alýardy gaçyp gidýär. Gatykän şolar ýaly bolanýardy. Şoň üçin şu dernekde ýuristleriň, adwokatlaryň bolmagy gaty wajyp diýip hasap edýär. Indi saparagy sözsüzden aýdyber. Ya Halmurat ýene de bir üçüncü bir var. Bir gelinimizin adamsy var. Adyny aýdyp oturmaýyn. Maýy diýen, o da ertir bir ürün çykýar. Ona bir taýy sebäp bilen türmäge basypdyrlar. Näme üçin bilemok bolyn ýöne. Oga ýykyryp bolup durmy, näme? Ýöne men başga bir zat aýtjak, Halmurat. Konsulstwaň öňündäki ýanky näme var? Milisiýaň emesi var da. Näme diýilýär? Kemine şo nämeň adyny? Karakol mu?
O karakol var. Şu karakol konsulstuwa bilen bilişliye. Şoň öňüne çağırýanam. Şonu konsulstuwa şuurlayanam, informasiýa berýänam, bir yerden çykýanyny öwrendik. Şo taýyk çyk diýip gıýgyrýanlarym, şonu barıp şuurlayanlarym, onun karakol bilen baglanşykly konsulstuwada ikisi appap pul berýärmi, ya goňlaryny edişýärmi, birek bilen onçadan bilemok. Şol Türkmenistan konsulstuwasyna ýanynaky karakol bizim konsulstuwamyz bilen bilişleşýär. Olara bir telefon yeterlik. Onların näme etdiýseler şeýlerak nemede videoda. Ine oňam üstüne açtyk. Şoň üçin ýanky konsulstuwan öňüne gıýgyraly çykyň diýip gıýgyryp ýörenler bar. Şoň öňüne çykaryp gıýgyrtmaga höwetlendirýän adamlar bar. Olaryň hemmejesi ortada. Onu bilýär. Bine şu aktivist diýip näme edip ýörenler için 30-40% şul iş bilen meşgul. Sabotaj diýilýär da bu. Skripti sabotaj. Şunu alak adamlarım gorkup onun iyidine terpikmeli. Bolmasa iş adam däl hemme açaçan adam ýalak adam bolsaň. Bir gurumy var. Resmi edip bolýar. Hemmekşem bir yerik barsa onu düzgünlü, tertipli, kanun boýunça edip bolýar da. Şular ýalak ýagdaýa düşenlerde 10 tanak, 15 tanak advokat gerek geldi. Yani telefon bilen bolmasa yazışıp, pozuşup, düşünüşüp edip bolýar da. Şunu etmek islemeyen adamla sırt arası däl. Gödök bolsa daýdaýyn. Başlasınlar. Gerek bolsa şularyň atlaryny tutup iki tapar aýtjak, aýdar. Ýöne bu tapar näme etmäli? Bu da atlaryň hemmejesini bilinýär, görülýär. 40-50% yalan opozisyonerler var. O opozisyoner bolup canım berjek büröň ortağı goýanyny işip näme edip ýörenler ýigitler var da. İki tarapa da işleşip näme edip ýören. Olam ýuwaş hemmejesi ortağa çykýar. Bir gaýga mündirdik ýartyna, galana münür şo gaýga. İşler şular ýalak näme? Ýa kaptanlaryň bir neşelik gıýrýandyrlar. Bulan näme etipleri? O bir kanagyna burnu tıktık, jany troýun bir totroýun diýip dur. Ana bulan edip ýören zatlar şol. O da halkam bana allanýar halk. Hemme zady halk bilýän bilmem mümkinçiligim ýok. Onam o taýdan bir söz diýer, bu taýdan bir söz diýer, kellesini garşdyrýarlar. Onun kimen anjağını bilmän näme edip ýören demeder. Bizim halkymyzdan bir okumuş, bilmiş, bir agaran gören, tecrübesi var adamlar däl olar. Ana şondan peýdalan atoynu diýerler da. Ola da olsa para halkymyz gata sady we ynanjan halkymyz bar. Ondan kim näme diýse şoňky dogry qat diýerler. Onun ekrana çykyp ýalan sözlemek bizim halkymyz üçin bir uýat zat da onuň bir her kişi özüne göre çözüp biler. Elbette bolýany göz görtele yalan sözler, gözüm örtman yalan sözler otururlar var gördük öldü geçti. Yaşlılarların, yaşlı adamların adını şu güne çelik tutmayan yeke sebebi var. Onu halkın çözgüdüne koydum. Sapar abi. Onu ağzına açmaka içinde neme vardığını ben eğer iki görüleşemden sonra bildim. Yani halk bilsin diye ettim. Men bilýän şular bilen gürleşmeň ýa şular bilen barlyşmaň ýa şularyň hyýalyny baýtsam ondan diýjek hanmyrada ýorgony öz üstüne çekke. Şerat bolar hana bilbil ýa sayrat dur diýjekler.
Bilbil yal sayrap uluğu da olurdular lapsadan. İnnem ana şol adamdan ünsünü görüşten yurdun içine problemeden soğumak için edilýär. Görüp otursan. Biz bilýäs. Inni olgy azatlyga çykany resmi ýagdaýdan ana kemini diri aramyzda oturan şaýy adwokat alyp şol gyýdyň saklanýan ýerine baranyna şonuň adwokaty goýbermeýärler ýani. Nämemiş şu ine saparykly bilen Halmurat söýüniň şol adından barýan adwokatlar ýa adwokat şol bar birden çykaraýsa onun bar guran pulany ýalany çykjak da onuň bir onu halat eden adam bolup görünjek. Indi şol oglan çykypdyr azatlygy. Bize şun şanam gerek gel şöhradım. Haýyş edildi halk yazdyňyz bize watandaşlar, maňa da yazdyňyz, kemine de yazdyňyz, saparaga da yazdyňyz, jaň edip aýtdyňyz. Indi şo haýyşyny ýerine ýetirip saparagadan men haýyş etdim siziň öňüňizde. Bäş ondan oldu. Ana bir ýerde çykypdyr beýle kısa mertebe ýürgen çykar. Bize şol näme çykardyk diýip bize Taňry ýalkasynam gerek gel, orden medalym gerek gel. Kime şolun özüni köýre abry gazanjak bolsa şol oglanlaryň azatlyga çykkan üçin hara alyň özüňiz. Ýöne saparaga sen olgun aýtdyň menem şo gurrun üstünde bolýar. Inniden beýler dagy dowary biriniň barın otak diýip ýa-ni ýol borsyn hinin adam uğradı şeýle edilýän çağırışlar ının gidýän adamlar şol uğradan adamlar bilen çözüm goýduk baryndy. Sebäp bir näçe iş taşlanyp men bilip otdyň hemme zat aýdyp bolanakda. Näçe adamyň kellesi agyrdyly, şol oglanlara kömek ediljek bol. Näçe adamlardan haýyş edildi ýa ýüz tutuldy. Ol biz atdyr aýdylyp edilen ha. Ýöne innikile şu biziň başymyz bir şu zatlary sokma, gaýrat edin. Eger şol ilçhana agdyny hakykaty tapýan bolsaň, hemmäni nowata durumda baryn şota. Biz başga ýol bilen barýas watan. Ya watanyň işi başga ýerde çözülýär, ýa meselesi. Boldy men şu meselede aýtjagym şu zaparaga. Onuň ýanky bärde insan haklary ýa beýleki zat ýok, kanun bodulýar. Türkgen içki kanuny. O daýda insan haklary ýa-da beýleki halat etjek bolýar näme o demäňizi goýuň. O taýda kanun işleýär. Kanun bodan bolsa, şo kanunyň nemesi boýunça nemedilýär. O taýda ýanky gaçwatalga aljak bolsaň, oň prosedurasy başga. Ana şoň prosedurasyny etdiler, ýanky o gyýdymyza. O milisiýa söwmeli, näme etmeli, ýene bir zat etmeli, gödek gürleşmeli. Sene bir ýurtda o şo taýda barynjak özüň. Olaram taňa bir gapysyny açýar-da. Senem çöregini nemedip ýene de şoluň ýüzüne tüýkürjek. Bular ýaly adalet nirde bar, Halmurat. Dünýäň niresinde bar. Bir döwletiň nemesi milisiýa. Oňa sen agyndan gelen söwüp oturmak diýilen zat bolmada. Resmi döwleti söwüni ýalyp ýagdaý bar o. Oňa kanuny boýunça statýalary bar. Ana şoňa ýetirýärler-de, şonu diýerler. Bolmasa beýleki nemelerde bir lokan ýygnalyp ýa neme edip ýörülen adam däl. Etmeler bolýar, diýersiň dargarsyň. Kemine bilýändir bu zatlary içinde ýaşap ýörünse. Bundan ýöne siýasy neme etjek bolup diýerler-de. Bir ýanky bir ardan populizm, o da iň ardan hil. Bundan gahrmanlyk bolanok, bundan netije de ýok. Diňe halky neme diýäňiz, ýani teskindirýäňiz, başga netijesi ýok. Men diýjek zadym şu Halmurat baý. Ýemede sapara bize ýam geçdikde bir ýol men ol bir gezek kimi söhbet teşkil de aýtdym. Ol 95-nji ýyllaky ýörüşde ol bizim 92-nji ýyllaky etjek bolan işlemede ene bir 2002-nji ýyllaky tutlukdy. Garasyna görünmedi adamlar bizim şoňa gatnaşdyk, bardyk, durdyk, dady beýdat. Bizi ýurtdan çykaryn, bize gaçyp atalgy berin diýip Ýewropa näçe ýüzlap, müňlap adam çykdy.
Şol yengil yankı ardan populizmum şu İlçixanan ağzına barsanız sonra da Avropada gaçyp atalga berliýär diýilen düşünje bilen etdirýärler. Olar şu tatbaryndy. Ýoksa başga ýerden hem parkda çykyş edenni şol türkmen halkyna kömek raýdaşlyk bollugy dälmi? Ha? Ya bir ýerde köçelerde başga ýerlerde durany bar. Hökmen şol Gorhanyň ağzyna barmaly. Näme çözülýär şu taýda? Yo, näme Halmurat, onuň üstünden hem daşary ýurtdan, ýani Türkiýanyň üstüne ýani mediadan hüjüm edilýärdi. O bular bir bar näme ýabany insan haklaryny bozýan bir döwlet ýalak. Maňa men ýokurdaky adamlar bilen gürleşýän. Bu diýä utançly hem diýä bulan edýän. Hem diýä bärde biz bulan arkasyna almaly, näme etmeli, hem üstüne de diýä göwjap duranlar näme diýär. Men düşünýän tapara o polis ol birincene egni formal ol ýam kanun ol ýam döwlet işgäri. Oňa sen sözlüýmegem el urmagam bolanakdy. Hani şunun orsiýetde şeýdik gören bolsalar, şolar ertesi gün diýir çykarmydy şo saklanýan ýerden polise bir zat diýser. O taýda wagşylykly seredýärler insany ýa adama. Bärde insan hukuky bozulup kim bozup men düşünýärem Türkiýede türkmenleriň insan hukugyny kim bozýar bar bolsa aýdyn. Ha iş ver o işini hakkını tölemedikle badır. Yani o taýda yine de şol işe ak görnüşde barıp işe durunga hökümete salgyt törenga. İşe boyun molýarlar, soňra o bahasyny üzülüşmeýärler. Näme bolýar? Bu iş verici bilen ýerine ýetirjiň arasynda. Onu gören bilen adam ýok. Ondan şular ýaly ýagdaýda o kanun boýunça da olardan hasap sorap bolanakdy. Hem de kanun edilýän bolsa Türkiýede de kanun işleýänler. Şeýlermi? Kemin? Gaty gowy işleýär. Kanun gaty gowy işleýär. Türkiýanyň bürokratiýasy köp ýerinden gowudur. Ýöne ýanky öň ýargy diýip bir zat bar da. Предвзятость diýär orçça. Onu dünýäde media bilen halkyň, milletiň nemesini, beýnisini bir toporunu singdirip birlerde. Yani Türk bolsa näme bolmaly? Erwet bolmaly, ors bolsa gowy bolmaly. Ýa-da ýanky nemis bolsa gowy bolmaly. Ýanky şolar ýalak düşünjäni näme dipdirlerde. Men Şwesiýede getipdirne. Men Türkiýede gaty rahat. Şwesiýadakydan rahat gedýän Türkiýede. Kanun ýok, näme ýok bolsa Ştaýda halka bir düşünürüş bermeli ýeri geldi sapara. Bir ýaşlar bar da olaryň ol aňyrky köp bilmişler başyň gözüne aýlýarlar. Aýdýa inesi bir kizek İlçixanaň öňüne çyksaňyz, siz ine siýasy aktivist bolýaňyz, hökümete garşy duran bolýaňyz, ine şo taýdany biz hökümet iýerli siýasy gaçyp atsalar berdiňiz Ýewropa siz komandaňyz bilen ugro diýerler diýip. Yalan gurrun şolar ynanýarlar. Yalan watandaşlar. Ynanaýyn men 30 ýyl şoň içinde şu sistemde özüm siýasy gaçyp atsalar berilen adamyň biri. Men onu haýyş edip alamak, maňa onu teklip etdiler. Ben ýurtdan çykmasam bolanakdy gorsiýetdi. Ýöne şol siýasy gaçyp atalgany almak üçin sen Türkmenistanyň içinde döwlet hökümet tarapyndan iýarlanýan adam bolmaly. Sen hakda hökümetiň, döwletiň çykaran kadasy, kanuny ýa jezasy bolmaly. Onu tasdikleýän subutnamalar bolmaly. Şondan sonra sen meseleň seredilýär ol gaçyp atalga bermek üçin. Ol ýa Türkiýede 2 gezek mitinge bardym diýenden hemmeňize gaçyp atalga berilýär. Kim berjek onu? Türkiýede bir demokratik döwletiň biri ýatydy. Aýdym şol Türkiýede şol siýasy garaýşyňyz üçin Berdimuhammedow söweniňiz üçin kim ýygnapdyr? Aydın bizden görer, şoňa biz kömek edeli. Hat ýazylyny Berdimuhammedow ýa şoň tohumna kaýan üçin şol adam ýygnalypdyr, ulukdyr, ýenjilikdir diýip polis tarapyndan onu aýdy. Ýoga beýle däl, hana enne Hudaýa şükür, şo bizim bir watandaşymyzyň eden işi netijesini hana Türk'ün telewizionyasynda öňüň çykdy. Ene şolar ýaly material ene Türkmenistanyň itde awry bardy adamda hormat sylagy ýokdy. Ene şolar ýaly iş edilse bir halka döwlet onu Türkler aýdyp otyra barzady. Olaryň Gurban Olyň başyndan typalap oturanaga. Azatlyk diýilýän şo bolýar metbuatyň.
Arın çıkışydın şu taydı, yüzüňiz açyndy. Ondan Halmurat. Bir yerde oturup şu Türkiye'deki nemeleri her kim täsir etjek de. O. Senan töwürüňdekileri üýüşür. Bir yankı cemiyet aç Türkmen ojağı diýdänin ya ýene bir şoňa meňdeş. O. Kanada'da bolsaň Kanada'da, Fransýada bolsaň Fransýada, Germaniýada bolsaň Germaniýada. O. Amerika'da bolsaň Amerika'da. Şo taýdaky nemeler bilen bir işleşiň. Berde adamlar işleşip ýör, nemedip ýör, bir ýerik üýüşip ýörler. Onam ýokman dargatmaly. Bu men nemem, bu men nemem. Ödem edýän işlerem näşü? O içinden onun bir adamın iki adama yankı siyasi aktivist deyip nemetmelmişsin. Yankı kaçvasalı Floriyalık burada etmelmiş. Biz dembe bağışlan iyileşler. Biz Floriyalık oyunun içine gireceğim değil, giresim böyle yok. Bunun hem becerden görü otuyor. Şonun için hani bir ekrana çıkalım, devam edelim diye volun yok. Siz bilen hiç yerde ekranım olmadı, hiç adam olmadı diye vaydiyaz. Ne şolun köpüsü ne şol yankı şu atlar gurnap öğrenler. Onun şol aktivist diyenlerin köpüsü ne çatanak yankı YouTube'da sesi var adam bağ olsa ne grubu diyenler devata mı yankı düğüçü mü eylekler mi şolun hemmesi bilen kan takip edip onun nem oynayalar da yankı ona pas verip 10 gün ona pas verip şey onun arasında da şular yalak provokasyon diyorlar gerek vakti. Yani şey dişip görün 20-30 tane adam var. Onun hem becesini çıkardık. Biz bu oyunu gelmeyiz Halmurat. Bu yaştan sonra bu oyunu oynap görmek bile. Olayın kimi görürüm ben ştada bir zat edin gülkün tutyan yer. Göreyim ayın 7'sine mi 8'ine mi bir de yazdılar sana da bana da geldi. Ne sırasına ne Somalya'da uçup var ya Türkiye yegenleri var ya 10 tane 15 tane yük alacaklar, onu edecekler, bunu edecekler. Aga bolum näme bolum. Bir de uğrattık olur, uğratmalı yerini. Ine o beyleki bir de pozisiya deyip verirler. Ine bizim Aşgabatdaki emanımızdan, çeşmemizden gelip koğuzum haber deyip onu çına verim yalanı çına koyarlardı. Bana neme uçtu diye samolyot bilen uçtu. 8 saat, 9 saat uçtu. Şu yankı Yuvaş Okyanı'nda bir adalarda şu adam satın alıptır şu 9 saatten sonra goğunu şunu ait deyip bana 4-5 sapır can edip yok şu an prezident yok dine duayniye çıkacak diye yani kayden veri yok. Ananay bana ben canım verecek diye canım verecek buradan yüzün açtan çıktan ait dedim halka. Yok diye ben diye ahli diye ölme bir milisi diye. O ödem asobu varsın diye yönü milisi dedi elle. Onun ben diye ahli sülalen diye onun anlaşılam diye. Hemmesi yani Çinli nemeli orgun işgaller diye. Ben niye onun diye canlarını ortaya koyup bilme ne diye. Böyle vatan söylüyor. Öyle vatan söylüyor. Onu derneğe varıptır. O taynama edip vereyim gelen. O. Halk bilsin birazcık kemin. Görgülü derneğe de geldi. Dinledik. Sen edip ver. Canı gönülden dinledik. Görgülü ayttı. Ondan sonra bu malumatları näme peydası var deyip soradım. Ay yok yani düşünen yok da. Ya onların maksadı belli yani. Bunlar şu sonki 3 yılda yürüyüte koy verilen neme var da. Yani milliyse ya da şuna benzeş toparlar. Onun koy vermeğinin hem sebebi var. Yani halkın yarımdan köpüsü dışarıda olsa bunlar izarlanmalı, bilmeli, halkın nemesini ölçemeli de davleniyasını deyip aytayım. Nabzını ölçüyorlar. Son
Şoňa görä de bir ýerde hereketlik mi boljak ýa-da kiçirek bir ýere kiçirek bir toplarlar öz arasında organizasiýa bolup Türkmenistana garşy çıkacaklar. Yani şolary nem etmek de bular bilip, gorkuzup, habar vermek içeri. Şonun ýalyk bir işlerle meşgullanan 500'e ýakyn şonun ýalyk watan dönükleri var. Türkiýede. Türkiýede 500 olay var. 500 olay var. Şu dernege ýa neme çilen boljak bolup bölüşüp ýatirler. Neme revolutsioner boljak bolup çynlary bilen demek. İçinden ýakmadylar buraman. Şu ýerde kemene bolunmy men ýa boldy. Şu ýerde men gowunma şu geçen ýyllar separa bir zat şu meni inkise goýup durdy alada. Näme diýsen şol ýanky spirtli içkili içkini içip ýok olanur 60 ola ýegdimiz var. Şolun hemmesi bir ýerden bir görmekde. Men pikir edýän şolar üýşän ekellerde şol din jarşgulary üýüşüp oturup iýip içişip öz aralaryna gurrun edip ýurdun daşyna ýurdun içine kynçylyklary öz aralaryna gurleşýändirlerde içen wagtdan dili açylýar adamdan onuň elbetde gurban bolady mesela ýetýändirlerde ýedip üstüne. Şolary nädip dağıtsan bilmem men şolara şolun awuly çykyň şu tak bir kıyaşyk satypdyrlar ýa goýupdyrlar diýip düşünýän. Ýoksa mümkin näle 50-60 adamyň hemmesi hem diňe türkmen ölmegi. Diňe türkmen ölüpdir. Diňe türkmen men şoň üçin aýdýan. Şu beýleklerini alanok mu kan olarak? Inni şun magadyna biz nähilem bolsa ýetmeli düşünýän sapara bir agyr tragediýa. Şunyň ilçihanamy, konsullukmy, mahkemaň işgärlerini kimem bolsa bir şu ýurtdan getirilen şol ýa spirt şunyň garyp berip satdyryp ene birleriniň boyuna ýüklen. Şo näme jeda berli, kim etdi, nähil etdi, şo magadyna ýetmeli Türkiýede. Son gerek wagty biz men hökmen gerek bolsa şoň mazarlaryny goýulan ekshumasiýa edip şoň nämeden ölendigine çelim aýtyp bolýar-da ýa kimin şo spirti nirden getirildi. Ol ýa köçede bir arazly edip satdy nirden gelen bilemek o bolunak ol köçede ýatan spirtler ol spirti getirmek üçin gatkan ýerlerden geçirmeli. Men şonu näçe bolýar. Şu meselede bar, ondan sonra yan kaydiyanız var, şol täsir edýän gruplar aýda, ýene şular her hepde diýen ýarşda 50-60 türkmen ýygynan ýa öz aralmışlar ýa gurrun edýärdi. Olar üçin howplular. Ýene şular ýok etmek üçin ana içýän şol arak bolsa goýun şu da herdi. Ola dilen bolmak mümkin. Mümkin. Gat mümkin. Menem gaty geň görýän. Sebäbi ol yalan arak satyan olsa yeke türkmeni değil, pul vereni satılýar. Hakiki. Yani logistiki. Pul kazanacak bolup edýär, diňe türkmen üçin öndürýänler onu. Ýoksam şo taýda özbek emma, kazak emma, kyrgyz emma, dürrü millet bar, orsam bar. Şolar satyn alýandyr arzan bolsa. Näme üçin onlara berilmändir, diňe türkmene berilipdir şolar. Magazin bolsa sen milletin zorap sataň oga sen näme pulunu berýär, alýar. Ýok, magazin däl, olar şo üýşmeleň ýerine ertip berýän bolar. Hani üýşmeleň ýerine ertende de ýa şo taýda kim ma boldy şolarlarda. Ýeke türkmenliň restorany ýa ýeke türkmenliň barýan ýer diýip bir zat ýok, İstanbul ýylanda zat akyp duran ýer adam. Deňi ýaly. Şo ýerde türkmenler köpçüliklerini üýşýän ekenler-de. İstanbul ýalak ýerde diňe türkmen saýlama da gaty kyndyr, Halmurat. Ol deňi ýalak akyp duran 20 milyon gödeňine getirip görsen. Yani köçede duranda ýöne deňi ýalak akyp durar. O Kadi köýde ýanky iskeleň ýanyna zadyna baryp görüp 4-5 milyon ýöne eýlek akyp durar. O köp ýer İstanbul'un köp ýer şonu alakdyr. Onun içinden türkmeni gözläp tapjak gördüm. Ol deňde damzat emedilen ýalak bolýar. Halmurat. Onda şu ýöret özlerine neme gören olmaly da bular. Bar bolsa şol toplanan bolsa şo hal.
O bilýän adam eden. Gat bilýän demeli. O böyle de adam etmeli o zatlar. Şu mahal görýäňiz da adamlaryň arasyna ol ayarlarım ulan başladılar, denarlar. Biri kıyır ya dadı bidat, men ine kesel yatın, bana siz kömek etme borcunuz $500, $1000 uğradın diye. Bu düştük kıldan hükümetin adamı da. Keselli adam beydi. O çiğırıp kurlatıyor, onun sesi toyda tan soyun haymalı adamın sesi olur hassa yatan adam da onun bir çatlı sesmiş. Yani hususu balnisa diye tirin ya o ne kemine aydıp verir hususu balnisa günlüğü neçe manattığını. Yani hususu balnisa yatmak her bir Türkmenistan'da neme olmaz, nesip olmaz. Ay hova da şulan hemmesi hükümetin gurnuyan oyunu eýtjek şumal göre. Nerede Halmurat gatı hükümetin değil, hükümeti dizayn edecek bolup görün grupu var. Aha. Bularım şu yemeğin karşısını onu doğrusunu doğru aytmalı. Yönü täze yemeğini ödülür dizayn edecek bolýarlar da. Özlerini bir hükümet tutacak böyle. Täze diktatura yani. Täze diktatura. O da esasy şu organ işgärleri yani 90% şolar. Ya ödem açıklamaydı ya biz sizi edip bilmersiniz diýerler de. O işleşip öğrenim var, demedik öğrenim var. Şu deməni demokratiýany şolar dizayn etmeli. Revolüsiýany şolar dizayn etmeli. Maňa da aýagyny dagy sekdirmez diýerler. Maňa. Ben orada raptronýalak rotaýyk. Sen şu barjak gallerine dönenmeýän bolmaş emel. Ay o da ýene taparagy. Ol halkyň depesinde galap oturan şol lellim bolsa onuň iki öýüne göwüni ýetýän polisler bardyr. Onuň köpüsi halky odal taýaklap, türmelerde saklap, urup ýenjip öldürüp berenler, paralyp berenler. Olar erti jogap bermeli illüstrasiýa bolsa. Şeň onun üçin o şolary ýaly siziň aýdýan ýemäňiz bolup bilen planlar. Näme üçin ýok, olaryň öýüni halas etmeli nähilem bolsa halkyň gazabyny. Ýöne halk olara ýol berer bu meselede? Elbetde ýok. Şoň üçin olar şol Türkiýede aňtap ýöler adamlaryň arasyna al saljak bar. Hali bir aktivistler gaty dogry aýdýar, men şol adam sanap oturmaýyn. Geldiler, göründiler, bir kere çykyş etdiler. Ay biz ine aktivist, ay biz plan, ine bizden özümüz başdyk. Gürlediler, ýitip gitdiler, han oladı. Bir topar adam şolary ynanyny, şolary ses berdi. Gerek yerini kolladı, gerek yerini gıynancını verirdi. Yani çağıya sepilen suyu hali yitirim olurlar. Onun için adamlar, bunlar yani görüştü, bunun rehnedi ya meyvesi uzağından mı ya bu zatları bir önemli yola çıkmalı. Ben şunun için her çıkışımda diyen yerlerden ilkincine orta öğüdüğünü de ınanın. Etçek böyle ya işini de ınanın. Şuna berk ınanınızdan sonra şular ya adım öğüdüğünü de yollaşadın. İki adım olsanız onunla sizin önünüzde duracak kala ya adım ya hükümet yoktur. Yemi Halmurat yani grajdan cemiyeti demokratiya bolan okta. Şu grajdan cemiyetçiliğinin gurmany öwrenmeli. Şu dernek birinci Türkmenin tarihinde birinci grajdan cemiyeti ofisalny, realny. O bular demeni Türkmen ojagy diýendänin gurun her şäherde birini gurun. Her yurtta birini gurun, bolyan yerlerinizde gurun, dan adamları cemlep bir zat etmeni öwredin. Şu tecrüben üstünden geçmelidir. Şunu bilmeyen, öwrenmeyen şu zatları, o tayda ertir barıp bir onu elin şeydi demokratiya grup olmadan, demokratiyanın grup olmadan şu halka, halk bilyen zat nedir? Bilmeyen zat ne edip bilmedi. Yani öwrenşen zadyny, gören zadyny, bilen zady nedir? Şoň üçin hem bir tejribe bolsun diýip edýärsin. Şular ýalak dernek ya ojak, Türkmen ojagy misal üçin diýip açyp bolýar, men berdi.
birleşip ondan bir fikir alışıp ya işte birek kömek edişip şeydik bolnayandıra bu zatlar. Hem hadi öğrenmelidir, bilmelidir. Görmesen, etmesen, yani kitapta okuyanın bilene bolonu ok da, Halmurat. Ne tarihten burada gururun veren, yok ben gururun verdim kendi yerine. 92. yılda yani müzikanın uçilişi vardır Aşkabad'ın nemesinde. Vallahi yanında. Son aşağında taşlanan bir restoran var müzikanın uçilişi. O remont nemetmendirlerden tavsırman taşlaptırlar da. Biz onu remont ettikten şu tayda adamların işgərlərin doğulun ünlü ediyetse. Şu adamları kaynatacak ol, birleştirecek ol, işler yalak olmadı işler noktu. Edir şu atkı bolşayalak birek kabinetine giren oktular. Birek salaman veren oktular. Ödem yukarı bilimli adamlar. O da azat değil. 800 tane adam var Halmurat. İş öğren oktu da. Ondan ne etmeliyse şuları bir kaynaştıralıydık da. Ondan doğulan unum ettim. Ne deliydim? Ben ne doğulan unum değildim. Ne şundan başlayalı. Ondan her Badar unu, 6. unu, şotayda bir yerin doğulan unu ne diyedik de. Ondan sonra Şveç stol edelliydik. Şveç stol ettik de. Ondan bana idea da payda geldi. Sapar diye. Bu diye bolmaz diye. Bu seret diye maskara derler diye sen. Anı dengerli yani. Ondan Şveç stol ettik. Ne mihmanlar geldi. Saat 7 mi 8 mi? Onu 5 minutun içinde yankın tozdurdular da. Stoli. Yani kömekçi ken, produktu ken, yine de yemettiler o iyiliğine. Onun ertesi payda geldiğiyle düşünç nemedi ya size onun. Sapar diye sen guvunun belki alak bolyan ne alır diye, görüyen mi diye. Onun şeydik biz ikinci sapar bıradık uğrak, üçüncü sapar onun arkayın hem beceri dokmaya da yani normal kulturun adam yalak. Bolmada çolong hemmesi yukarı bilimli öde 80% başka milletler, ort millet beylekin medeni milletler değil yani milletler. Hani görkezmesen, öğretmesen bilmedik adam bilen yok. Ödem ayıp bolmasa ullokan adamları bolong hemmesem yani cemiyetin sivil общество değil ya da. İn yukarı katları. Ministerstvanın içinde de şopur değil. Uğursu değil. Hem beceri bir adliyenin başlığı ya orunmasarı şolar yala adam ya da kerhanların başlıkları. Şolun yağday şonun alak. Ne demokrat yani ona bir şeydik kurmalı. Ne şolar yalak cemiyet kurmalı. O cemiyetten birek bilen hürleşip biliyeniz mi? Birek kömek edip biliyeniz mi? Arka durup biliyeniz mi? Hem öğrenmek için o hem de meselenizi çözüp biliyeniz. Hem arkanda bir dağ yalak yani yollaşın demen olsa arkanda bir kuruman olsa. Sen bir öğrenme bir guvunun yettiği bir köçedinle yeme yalak değil sen. Ne şu zatları öğreniştirmeli. Ne aktivist olayan olsanız ne şolur yalak ne isteseniz derinin filiallerini açmala kömek edeli. Koşulsun ne demokratiyan şeydi kurmalıdır. O varray bilen bolyanda bu zatlar. Bu zat hemmesi iyi iştir. İstenlik vaadi edecek olduğun iyi iştir. Bekmettir. Giden iyi iş vardır. Ne şu iş öğüdü olyan yalak olun. Çünkü öyle iyi iş vardır. Dilimde alıp diyorum okul ummahsız iş vardır. Yani şolar yalak etseniz, nemetseniz, cemiyet şeylik kurulayandır. Grajdan cemiyetim şeylik kurulayandır. Başkası değildir. Türkmenistan'a varanda da şolar yalaklı atlar gerektir. Ne meslek boyunca da oluyor, ne profesi boyunca, ne doktorluğun bir grup bası, yani kuruluşçuluğun bir grup bası, muallimluğun bir grup bası, şolar yalak derinin içinde nemet oluyor. Ödem ondan birek kömek olayandır bu zatlar.
Hem bilgi akışı bolýandyr, tejribe bagym gelýändir. Onu birinin tanamayanını, bilmeýänini beýlekli bilýändir. Ne hem iş tapılmalı olanladı. Ne biz bu topar adama işim tapıp verdik. Gäbirlerin pasportlarını düzeltip verdik. Ya oturumlarını. Yine birinin başka yani, mektebe neme üniversitede sallananlar var. Olara stipendiye verilenler var. Yani köpçül neme olsam şuları alak ulu kiçi meseleler çözülüp durdu. Hem bu halk üçin bu. Ana şula atları bilen son demokratiyanın kurumu da azat bulur. Ol bar biri yok oradan bu demokratiyanın näde kurjak mene şonu düşünemek. Şu edilýäni şu da şumal bir men bilýän siz men ýyzyma düşün diýdi. Yok biz deň ýöräli hemme kişi bilmegler urda bu zatlary. Şoň üçin biz halkydaşyny taýýarlap berelmi diýä taýýarlan diýýän. Konstitusiýany okan hak hukugyňyzy bilen ýurda baranyzda siz hem taýýarlykly barmaly. Kim näde işlejek, näme wezipede boljak, döwletiň haýsy tuğdagyny işlejek. Ol baranyzdan soňra ýene beýip eliňizi açyp oturjak bolsaňyz onu ýene-de diktatura gelir-de başymyza. Şoň üçin taparagy diýýäniň hemmejigi dogry edilmeli işler, onu bilmek üçin, tanışmak üçin hökmen gerek guramalar, ozal şeň ýurduň içinde barda biz şol jemgyýetler, ýani profsoýuzlar bolupy hemmejigi dargatdy da ikisi diktatura. Adamlar ikiden köp başy çatyrşmasyny. Ol iki adamym erkelek. Üçüncü bir gelmeler olan yani. Onda yan gruppa bolýar. Şoň üçin çeýtirip adamlaryň agdyny alardyp şuguny ýetirdiler. Bilen etjek bolýandy, her gepleşigimizde aýdyp atýar. Baryn, tanyşyň, görüşiň, dertleşiň, pikir alşyň, birek mähir berin. Şeýdip biz bir milletligimizi duýalyň bileliň. Şonu biziň öňümizde durjak bir diktatura ýok. Şonu etmesek biz ýene-de her birimiz ojamyzda oturan adam bolsa. Diktatura da değil, Halmurat. Ýöne şu ýaşap ýören ýurtlaryny ödlerini bir yankı uverin yankı güvenli ödlerini neme duyacaklar da rahat duyacaklar. Evet. Arkanda ne tanışın bilişin var. Arkanı yapılacak yerin var. Dağdını eşittirecek yerin var. Şoň üçin edilýär bu zatlar. Doğru. Gitme, sen Türkmenistan'a gitmeyen de Galanda da vardır. Hemme millette vardır bu zatlar. Hep ýurdun daşynaky şugun kun mümkinçiligi bar da ýurdun içindäkiden tapawutlykda şu zatlar öwrenmäge, demokratiýanyň ýollaryny, ýodalaryny, ugurlaryny bilmäge, soň baranyny ýurdun içinde ornaşdyrmagy, öz dogan garyndaşlaryny şu bilmeýänleri de şu zatlar öwretmäge, ýa şolar bilen bilelikde işlemäge. Şeýdip biz aňyrdaky şumal basyryp durulan halkymyzy biraz oýarmasak, daşynan bar o içindäkileri may berenäge ol haram hökümet. Atı doğru sapara şu dernegem astırlar hana kızılarma böğürlerine yarılmayan varsa onun bir yer kızıl burç diye siz kızıl burç açım olmasa göğ almadın armut tapın kavunun vakırmanın ana sapara gaydı vati Türkmen ocağı deyin ne deyin kara birleşeri özünüze ocak tapın bir cemiyet döredin. Gayrat edin vatandaşlar. Şonu biz yuvas-yuvasdan cemlen şıkbaşlar. Dine bir dernek bilenem durmuş otornuk kıldarlar. Bar şu dernek açın hana şun filialini İstanbul'da var bolsa Ankara'da açın yeni beylek ulu şehirler var. İzmir'deydi, Kipir'deydi. Açıverin hemme yerde. Kimse de yok diyor. İki adam birinde yine Hökmen İstanbul'a gitmek gerekken telefonla da gurlaşıp oluyor. Halmurat açanda da bärik heme güýç ýygnamaly. Onuň biraz zähmetem bar. Terişde de ýygnamaly. Birine kömek etjek bolsaň, sen ýöne diliň bilen kömek edip bilen o sen materialny kömek etmeli ýagdaýyň bolýar. Ne dernek diýilen zatlar ortalyk o bir bäşaý atylyp, onuň üýüşüp, onuň derdi bara derdini derman edilýär. Gedekli çelmçe burunun taňagy elýär. Ne bu zatlar şeýd edilýär. Bu üstüne ýanky dernek kurdudan ol hemmekşi borçly alak burtydlok nemeleri var da. O size sen birinciden derneň bu çilene model
Ödüňe kömek doğrayan. Ilkulak bu çileğini ol, o bir goşondun goş. O senem bir yankı çoruğun içine bir çemçe bir duğdun attın bolmanla. Bu şeydi vedilýän zada. Ol bir zat edip ondan şolary hyzmat etmelimişin. O da var. Gördük geçtik ya, kendi zattan üstünden yurdun içinde işlemedi, ne mi? Kapın tırkırladan hemmeci ardaçı ya dilerçi, o iki yakadına sana kömek edecek diyemedi, kalan hemmeci işi bitti, kırasa oturdu, işlerim yok. Yeni de bir gede olur kömek gerek oldu, kapın tırkırladı ya, yoksa sen bağırınsın deyip fikir ediyen adam yok, gördük ya zapararı. Sen ödün aydan işten çıkarlarına süyücük paylat sadıkı verdi. Onu yarsam ben. Doğru. Ay bolya onu tapara şu yerde gurrun cemler ya şöyle. Bolya Halmurat men bilim ağrıya men oturup bilemok onun için diktur kurlayan nemme tengulen ayağı üstünde ve başının önüne diktur kurlamerliyerler. Yok o gaynat et yıkılasımız yok en tek göremeli olmak kendi tapara. Arkadaşlar gider. Otursam bilim ağrıya diktursam goğuy. O Türkmenlerin bir sözü var söyleyen seni kılmaz ya seyvet borsak. Bolya. Ama ne sağ ol benim Tanrı alkasın kemiğine ediyen ve edecek işlerin için Allah'tan yardımcın olsun. Tevrene de adamlar gelir. Tüveleme gelin gıylar ya mana ikinci gelek sahipçilik kuruna vatı. Dernek basım şolara ta İsrail olur dedik orada. Bu arada sağlığınız vatandaşlar sağ oturun taparağı size de sağlık arzu ediyor. Sağlıkta görüşelim. Sağlıkta görüşelim. Sağ olun.